Radio diýmek bu var uly sunugat. Şeýle sunugatyň ösmegiňne, oň kämilleşmegiňne bir neçe halipalar gaty kän wähmet çekipdiler. Şeýle halipalardan Arap Gurbanowy, Durdy Saparowy, Oguljahan Mämikovany, Gelli Döwletowy, Bayram Gellimuradowy, Gelli Wäşiýewi, başga da bir neçe diktorlary ýatlata bolar. Tepeul aýdy şalem etdi. Goňşy owabodan orta barmak gäl gelin edildi. Uly toý tutdy. Oglum bilen gelinim gülüşip oýnaşyp ýaşasynlar, çekinip ýörmesinler diýip, edil öz öýüniň gapdylyndan ogluny 6 ganat agy tutdy. Adamın işi gaytta burnunun tuğu gözünü damarmış. Hey devlin. Sene koşum kolum bilen geleyip sun velin. Avray diýilýäne qırqlan erkeş diýýändir könüler. Orta mektebi guturaly epesli wagt geçäpdir. Hasap edip görse 30 ýyly ýetip barýar. Elhepus wagt diýilen zadyň beýle çalt geçäşini. Pudan gonuny o zatlaryň hemmeti ýap-ýaňy bolup geçen ýaly. Esten deň bolmaz gören göz bilen bilse ýaly. Menem barap göz gözüm bilen görüp geçmek makul bildim. Mulla salam berip öýe girýär. Ýaşly adamlar onu hormat bilen garşalýarlar. El wakaly mully, ana o ýerik geç diýip mullyny öýüň törüne geçirýärler. Oturanlaryň ýene biri sözüni dowam etdirýär. Käme hallar biziň hem saz dinläsimiz gelýär. Bir gün Halil Bagşy aýdym edip märeke hedil berip, ol oglanjyk bilen iki çäk galdy. Şonu Bagşy ol oglanjygyň taryna hakyp goýberdi. Aha oglum, şu öýe girip çykyp ýöreniň bäri epesi wagt boldy göri, men äteň adyňa moňly bilemek. Baýagam du tary çalyşyny daşardan dinledim. Olar özleriniň şirinden lawazly, tolgunurjy sesler bilen öz boluşly mekteplerini soňky ýaşlaryda geçirip gelipdiler. Mehriban adamlar, şu ülküň mehriban arkadagymyzyň taýatyna, hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen, ýurdumyzda milli medeniýetimiziň, milli sunugatymyzyň ösýän döwrüne biz bir daha göz ýetirýäs. Türkmen topragyna, milli medeniýetimize, milli sunugatymyza goşun adamlar, zihinli, ustadlar, ýazyjylar, şahyrlar, bagşylar, sadanlar, kinoda keşpleri döreden artistler şu ülküň ýatlanylyp, şolaryň sarpaty, hormaty ýetirilýär. Mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen şolary atlar dakylýar.
aramızda yoklaryň maşgalasyna terpaýlar ýapylýar. O da mehriban arkadagymyzyň şunkugyn, şu milli medeniýetimiziň, milli sungatymyzyň ösmegine goşýan goşandy barada şaýatlyk edýär. Milli medeniýetimiziň, milli sungatymyzyň ýoluny ýyz goýan şahytlar ýatlanylyp şu radio ýaýlymlarda, tele ýaýlymlarda şol ustatlar barada gepreşikler taýýarlanýar. Şolaryň durmuş ýoly, dörejçilik ýoly bir halka ýetirilip galy bersede şu geljek nesillere şolaryň durmuş ýoly, dörejçilik ýoly bir nusxalyk hökmüne ýetirilýär. Çağı wagtymyz enem mydama säher bilen Türkmen radiosyny dinlerdi. Sawa bilen şirin owazly halk sazlary goýberlerdi. Her sazyň aralygyna bolsa, alparjy özüniň ýakymly sesi bilen haýsy sazyň ýaýlyma goýberiljek donaýdardy. Be ýakymly sesli alparjy Türkmenistanyň halk artisti Bayram Gellimradowdy. Bayram Gellimradow 1929-njy ýylda Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň Wenamaşa owasyny Dayhan maşgalasyny dogulýar. 3 ýaşly Bayram ejeden galýar. Durmuşyň ajy şarpygyny ýerdadan Bayram şol owada 7 ýyllyk mektebi tamamlap, watançylyk urşuny giden kakasynyň agalarynyň ornuny deňdoş oglanlar bilen ekin meýdanlaryna güýjüniň ýetdiginden kömek edýär. Käwat öýde çağılary bilen çepir filmi görsek, ya bir radioda, telewizionyada bir kärdeşlerim barada, dehinler barada, bir ýazyjylar, şahirler barada gepleşip göremizdi. Şolaryň suratlaryny çağılary görkezýärdi. Medeniýet sungat barada görün gozgolanyny men öz kärdeşlerim, öz halipalarym, ine dikterimiz kärdeşim Bayram Gellimradow, Gellibeşiýew, ogul wagt Annaýew, ogul wagt Çaryýew, şolary ýatlatym gelýär. Diňe bir alyp barjylarym däl, dehinli jurnalistler, ustad rejissorlar bilen hem işlemeli bolýardy. O wagtlar radio jurnallar ýazylýardy, radio oýunlar goýulýardy. Onuň şonu ustad jurnalistler, ustad rejissorlar ne Penjuar Ilyatow, Gurt Garýagdyýew, onuň Gurban Amangelliýew, Bayram Gurbanow, şo ýaly dehinler bilen işleşip, şo ýaly ustadlardan öwrenip, şoň kunine radionyň set ýazgylary hazinasyny saklanýan radio oýunlar, goýulan gepleşikler, okulan goşgular, ine şolaryň önüme bolan işler şo. 1986-njy ýyl. Biziň ýaňy ýokary okuw mektebi oturup gelen ýylymyz. Men şeýle özümi bagtly saýan şu ada çenine 25-26 ýaşany olandym da şeýle bir sungat medeniýet ägirtlen arasyna düşdüm men. Hasakyna şu Türkmen radiosyna işleýän ägirtlen arasyna, halipadan arasyna düşdüm de. Olaryň içinde Bayram Gellimradow, biziň halipamyz, Türkmenistanyň halk artisti Klara Karajaýewa, Gurban Amangelliýew, Bayram Gurbanow, Aman Aşyrow, Penjuar Ilyatow, Gellibeşiýew, şolaryň arasyna düşüp, şolar bilen bir kapıdan girip çıkmak bana müyesser etdi. Yani
Men çağa wagtym arzu edýärdim. Şol adamlar bilen bir görüşdim, salamlaşdym. Şolar bilen bir bile işleşdim, şolun maslahatyny dinledim diýip arzu edýärdim çağa wagtym. 5-6 ýaşymda da o wagtlar telewiziýa bolman soň isat radio dinlenýärdi. O wagtlaryň Bahar radio stansiýasy diýip gepleşik bardy. Başga da kän gepleşikler bardy, gepleşik alyp barjylar bar. Ana şonu şoňa höwet edip menim şon ýar bolsam diýip arzu edýärdim de. Esasam mene hakam bilen ejem ilmi dama radioň aptalnadyr. Şo gepleşikler dinläp, şondaky berilýän konsertleri, aýdym saatlar dinläp, bizim şolar bilen ulalan çağalar da ondan hakam şey diýdi. Aşır men her daýadan sen okador niýadi. Ine şu alyp barjylar ýaly, ine Bayram geldi Muradov ýaly, geldi Bäşiýew ýaly. Alyp barjy etjekinem diýetdi. Şeýde munyň şol arzuwam hasyl boldy da, kakam eden arzuw hasyl boldy. Biz çakak bir kiçirek konferden berýärdik. Ay birinji sınıf, ikinji sınıfdaky oglanlar öňümizde oturduk, bilen bolsak bir 4-nji, 5-nji sınıf dursa, ondan mudama konsert berýärdik. Şu töwerümizdeki goňşy oglanlar bilen Nur ýagdy, Däli ifade. Ondan Rahim Kerim ifade, Aman Nurdy, Aşir ifade. Bulara akordeon çalan bolýar. Daradan ödüm diline salýardylar. O çıkanak da sesi. Daradan Rahim dep çalýardy. Dan dep diýärmem tagara şoň arkadan kakıp şey urýatdy. Men alyp barýardym. Şonu öýkünýärdim men. Ýa-ki bayrama radioda alyp barşyna gelin inni bolsa Nur ýagdy däliýiň ýerine ýetirmegine boýlaryma diýen aýdym dinläýin diýedim. Onun oturumları bir tartlar. Şu wagtda şu arzuw batda mende. Magtymyny adanaky Türkmen Döwlet Uniwersitetining dil edebiýaty bölümini guturup men radio edaratyna işe geldim. Öňüm ödüm dörüjülük maşgalatyndan bolum soň öýümizde hökman elmedama nähili gepleşik alyp barly, nähili radio oýunlar goýuldy. Onuň kim çykyş etdi gepleşikde, kim goşgulary okudy, radio oýunyna haýtar çyşlar çağırly, ýa kinoda dörüden keşipler barada köp gurrun edilýärdi. Erjellik bilen bir maksady okkunluk bilen işlän adamlar, kakamam, ejemem, onuň şu kärdeşleri Bayram geldi Muradov, Ogulbag Çarywany, onuň geldi Bäşiýew köp ýatlýardylar öýdi. Bayram geldi Muradçyň diňe bir işine ustatlygy, ezberligi hakynda däl, şonuň adam kärçilik häsiýetleri barada da köp agdalýardy. Sada, mulayim, gaty adam kärçilikli adamdy. Şo ilkinji gedek radio edarasyna gelemde, şolar öňümde oturdy. Onuň bir hili begendim, aňyrdan girip şolar bilen diýdarlaşynyma bir gez begendim. Onuň şonu şu aňyrdan girdim morin ejem otyr. Onuň geldi Bäşiýew Bayram geldi Muradov, onuň aňyrda gurt garýagdy hiç goýberş bölümine işleýän jurnalistimiz şeýle bir mehirli garşyladylar. Birinji gedek studiýa girip ejem bilen konsert alyp bardym. Onu da daşynda da kärdeşlerim dinläp otyr. Onuň ejem aýdypdyr da häzir Nurjahan konsert alyp barar, dinläň, setini barlaň, hani gelşämi, gelşenakmy diýip. Onuň aňyrdan çykdyk bolýan, kärdeşlerim dur ýelgiryp çykyp görüpdirler. O da bir ulada borçlu diýdi seni. Şonýaly dehinler, şonýaly ustatlar seni şeýle mehribanlyk bilen, şeýle mehriban sözleri bilen garşylanlaryna eýen seni köp zada borçlu diýe. İşiňi söýgi, onuň galy berse de bir ruhuňam göterilýär, bir işiňi höwetem artýar. Onuň şo edim, şolar bilen her gün gepleşik taýýarlap, gepleşikleri alyp barjylar gepleşigi alyp baranda hökman tesleri barlanýardy. Onuň min tesimi has şu Bayram geldi Muradçyň tesine ýakyn gördüler. Onuň köp gepleşikleri, habarlary okamda bir radio jurnallary, radio gazetleri, aýdym saat gepleşikleri alyp baramyzda da men köpünç Bayram geldi Muradçy bilen alyp barýardym. Bağışı sadanlalan yoğurdu meskeni, görküňe görk koşar aydımlan heňi, sadanna köp hijowy bolmaz deňi, sadannaň bol ýeri, ovam ýaňala. Dutar çalanny millet esmirat, diýerdi halaýyk kanıver sayrat,
yüzünü görünüp guzur hem gayrat, millinin mekani, ovam yangala. Bir 1949-njy ýylyň dekabr aýyna şu radio diktor gerek diýip bildirşerdiler. Şonu eşdip benim finak göreýin, bagtym finak göreýin kabul etdiler, geçen diýip geldim. Onun öň men 46-njy ýylda tejenden Aşgabatda mugallimçilik mektebine okuw geldim. 48-njy ýylda yer titredi, biz şonu 3-nji kursda okýadyk. Elhen yer titreme bolup köp ýol oşsamyz helak bolup yer titremede qaldylar. Onuň qalanlarymyzam oktyabr aýynyň aýagyna biz oba gitdik. Habar geldi. Qalanlaryň Türkmenistan şäherindäki şata okuw dowam etdirmeli. Şeýdem 49-njy ýylda mugallimçilik mektebini tapawutynyň diplom bilen gutardym. Universitet ýokdy, pedinstitut bardy. Şoňa okuwy berdiler, giýersiň diýip gutaramsaň gelip giýirdim oňa. Birazam okap näme birazcık işläp soň okuw dowam etdiren diýen maksat bilen şu işe bildirşi eşdip onuň Türkmen radio işe giýreýini geldim. Geldim onuň başlygy Nurjan Amanow eken, şo mahal Nurjan Amanow olum bir ýa gidipdirdi orunmasary Bek Mehmet Han Mehmedow diýip bir gowy adam kabul etdi. Ana diktora gerek bir de eger erkir gel kyn görmeseň dinläp görerler, barlarlar, teýsini okaşyňy bolsa alar diýdi. Ertesi geldim onuň. Gelim ýygnanypdyrlar. Bir topar adam Durdu Saparow, şomatky radioň rejissori, Geldi Dewletow, belli diktir. Olum şu ýylyň başyna 49-nyň başyna işe geleneken Oğuljahanam eýem tejribeli diktir bolup işläp ýören adam. Safar Artikow diýip bardy. Arap Gurganow. Şolar dinläp gördüler. Bir Zahit Alpany getiren makalam bolsa, getiren taýinlan adam bolsa okap berdiler. Menim başarşymdan gary tutsun batylýan adamlar görüp bir hil tolgunýan da okan boldum. Onun şol karykda Oğuljahan okap oturan ýanyma geldi. Eline de goşu bar eken, ýene bir tekis sagaş bar. Adyň näme? Adyma Bayram. Bayram diýdi, tolgunma diýdi sen. Tolgun mana şu jagaş getiren zatlardan okap ber, ýene de dinläli diýdi. Onu okap berdim. Okap çykdym, ondan soň maslahatlaşdylar. Teýse erbetdäl kömek etsek, birine bolup bersek, diktir boljak diýip kabul edeliň diýip aýtdylar onuň. Milli Täsmiradow. Ol 1886-njy ýylda ýaňyla bosyny eniden bolýar. Onuň kaka Täsmirad daýhançylyk bilen meşgul bolupdyr. Täsmirad öz ogly Milliýini ýzyna tirkep, Suhan gullara baryp, onuň hemde ogly Täsmämediň salyan saatlaryny dinlär ekenler. Milli bolsa şol eşden saatlaryny öz agasy zyganyň dutaryna saljak bolup dyrjaşar eken. Täsmirad oglyň sada şeýle ünüt berýändigini aňyp, oňa kiçirep çağı dutaryny alyp bermekçi bolýar. Egerde çağı ýaşlykda dutar edilmese, dutar salmany ögrelmegiň kyn düşýägine Täsmirad oňa düşünýärdi. Şonuň üçin ol oglunyň geljegini göz öňüne getirip, gapdyndaky 4-5 tany towguny berip, kiçirek bir çağı dutaryny alyp berýär. Elbetde dutarly bolan çağı inni ýöne ýatarmy. Onuň güni eli dutarly geçýär. Zygyk hem Milliýiniň dutaryna onuň sady örenjek bolup ýörüşine gatyp egen ýadi. Milli zyganyň we obanyň beýleki sadynalarnyň çalýan saatlaryny dutaryna çaljak bolup güýmeler ýörerdi. Şeýlelik bilen Milliýiniň çağlyk döwürlerine sad älimine başlan ýoly
doğduk obası yangalada başlanýar. Ondan bina halipalar bilen işleşmeyen bir kıyın tarafı var, bir lezzetli tarafı var da. Yanında halip oturanno bir hili çekinen mol yani kenin. Aydan öğütleri, ünlüler, maslahatlar hini de kulağımızda yanlanıp dur. Şu mikrofon ipine bir enzamma diyadi. Şu mikrofon şeyle mukaddes saattır diyadi. Bar ayvan açayanlar diyadi. Görem diyanadım. Bar ayvan açaya. Sen gurlap başlarsın bunu televizyonda edliyadi. Televizyonda sapatın görünüyor, eşin görünüyor, adamlar ne orada ünsünü başlayana soğuya diyette. Sen kendi sesine üns vermez diye diyor. Radyoda eşinim görünmüyor, sapatınım görünmüyor, dine sesim görünüyor. Sesim de onun adamın haysiyeti, sesi bilen bağlanışık kılıyette. Yani ne ses varsa, şoňa adamın haysiyeti var. Şoň için mikrofon diýilýände mukaddes zat diýdi. Sen näme diýjeň, näme aýtjaň, nähil adamdyň innik aýtjaňa çenni şu hemmetini bilip oturandır diýdi. Bilim onun şeyle mukaddes sahip şu mikrofonuna şu anda çenni. Yani 30-35 ýyl boly gepler çykaryp barýan şu anda çenni şu enzamy mukaddes sahip diyor. Sebebi bir halipalamynyň bizim aňyla uýan sözleri öwüt ünlülerdi. Habarlary taýýarlanyp otyr Bayram Elmiraç. Onun şu habarlaryň içinden bir bölüjügi maňa goýdy da Nurjan, ine şu bölügi gowja teret bir kiçiräjik bölük, hani şeýlerek giriş, onun ödüm öwrü diýip de maňa köp matlaga torýadym men. Aýdym sadyň alyp barşy bir hili bolýa, siyasi gepreşikleri girişin bir hili, aýdym sada girişin bir hili, onun şonu şu daşır ýurtdan bolan bir habary maňa berip, şoňa teretdim men. Arqyn şoňa taýyndan da häzir bir iki tagatdan habarlary giýdýär ýaýlymda şoňa gowja taýýarlanýdy. Onuň bir iki tagatdan wagt geldi bolan studiýa girdik. Onuň Bayram Elmiraç habarlar diýip aýtdy bolyn, ili bilen maňa görkezýär. Indi Nurjan sen gedeň diýip. Ýanymda halipa motor arqyn oturdum. Birim howsalada düşmedim, birim gorkmadym, okudum, çykdym. Bayram Elmiraçym hiç bir otay bitay eýle bolupdyr, beýle bolupdyr diýmedi, gowurdy. Mulla inni ustad halifa tadan ne gerekdi? Täç Mehmet Sultangul bolsa halkyň adamsy bolan üçin o döwürlerde öz owasyna mihmandy. Şonuň üçin ol ýaşyl sadandan tapmaň gözlegindi. Ol Mehmet Muradusy telewagşýaly usta sadanalaryň ýaňalada bir näçe gerek saz salanlaryny görüpdi. Olaryň saz çalyşlary myllyda uly täsir galdyrypdy. Mylly bir gün öz kakatyny ýüzenip, "Kaka, mene Mehmet Murat Usta'nın owasyna gidip, onun bir näçe sady öwrenmekçi" diýär. Täç Murat oğlunyň bu sözlerini eşitip, öçinden Myllyjana dutar alyp berenim gowy bolupdyr, tügeleme. Indi bir jadyl dutaryň ýoluna aqçam ýapyşyp başlapdyr diýär. Täç Murat, "Oğlum sen ol owan tapýamyň" diýende Myllyňa, "Ay sonra widep taparna kaka" diýip aýdýar. Täç Murat Mehmet Murat Usta'nın owasyny oğluna salgy berip onu ýola salýar. Mehmet Murat Usta'nın owasy gadymy Göktepe galasynyň Demirgazyk tarapyna ýerleşen Gagşalýan owady. Mehmet Murat Usta sadanyňkinde dutar, gyjak ýatamakda, Göktepe etrapynda we başga ýerlerde özüni tanadan sadanyna bolupdyr. Mully Mehmet Murat Usta'nın öýüne golaýlaşyp berenne teşäniň sesini eşitýär. O ses dutaryň kädesini gadýan teşäniň sesidi. Mehmet Murat Usta dutaryň kädesini gadyp işläp duran wagty, ol kellesine sasaryň çalyş usullaryny kem oýlanyp pikir edip oturýardy. Birden onuň pikiri bölündi. Mulla salam berip Mehmet Murat Usta'nın palçykdan salynan
kiçirek ustahany jaýynyň kapytyndan girýär. Ol kapa terette elde utarly bir oglanyň duranyny görüp, onuň salamyny alyp, "Gel oglum geç bärik" diýär. Mehmet Muradow ol oglanyň gelşi düşnüklen bolsa, olaňa habaryň aýt. "Sen kimiň ogly haýt obadan geldim" diýär. Milli Mehmet Murad aga, "Men Ýaňyladan geldim. Täs Muradyň ogly." "Ha, Ýaňylal Täs Murad pälwanyň ogly tene. Awa milli jan, men sana sady öwredärn, tebärdi utarlyja, bolup durşuň sana sady öwretmedi hal däl." diýip Mehmet Muradow milli bilen mülayim gürleşýär. Mehmet Muradow öz şinden milliniň dutar salmakdan ada uluk başı çykýam ka diýip bilmekçi bolýar. Ende sen dutarda haýyr sady salyp bilýärsiň. Bir sajaga salyp beräýsiň diýip aýdýar. Milli başardygyça bir saz zordan salýar. Mehmet Muradow milliniň geljekde sadyny bolup ýetişjekdigine, sady bolan kögesiniň güýçlüligine onuň çalan sadyndan aňýar. Hem de oňa sady öwredip başlaýar. Mehriban adamlar ýetirleşler. Şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berip jaýydyň. Elleriňizi elmydama arasa saklan. Ýokary dem alyş ulgamy üçin niýetlenen birgedekleýän lukmançylyk agyz burun örtüklerini ulanyň. Howpsuz ara çägi ber jaýydyň. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman tenaгаty ministrligi. Köplüň şu sözlüýüş äheňine üns berýärdi Bayram Murad. Şu sözleriň batymlaryny nähili bermeli. Sözleriň aýdylyş usulyny öwredýärdi. Onuň bir lawazly okaýyş, bir akynly okaýyş barada köp maslahatlaryny berýärdi Bayram Murad. Gelip hiç bir edebi çeperdatlar barada öz maslahatlaryny berse, goşgulary nähili okamaly, goşgulary nähili girişmeli. O dahatlary gelip hiçden öwrenýärdik. Ýöne dilin arasalygyny, dilin bir çeperligini, gepleşikleri alyp barmakda Bayram Murad öz maslahatlaryny berýärdi. Bayram ağa diýdi, "Sesin ayamak barada. Bir käwat gydgyn soğan bolsa, soğuk soğan bolsa alýasy içi berýärse, ne şu tarapyny aýdýady bize. Şu ses bilen zat senin guralyňyz diýdi. Kärimiz şundan bir çörek ýemeli. Şoň üçin mudama sesiňiz aýaň diýdi. Diň ol suw içmek, gazgym suw içmek däli, gyş günleri birazjyk bir howa bir çigirerek bolany mudama bokurdyň ýapyk gediň diýdi. Ine şu bady. Biram hiç wagt gyýgyr gürlemeň diýdi. Bayrama hiç wagt sesiň atardan adam däl. Mudama şeýle gürlerdi. Aşyrjany şu şeýitdim, muny beýitdim diýdi. Onuň mudama jaňy diýdi. Aşyr, ha? Radiodan den şu wagt. Aw hali parade salamu alaykum wa alaykum. Ýa-ni bir apalap diýip okudum bir sözi. Beýle bolmaly aşajan. Apalap durşa diýdi. He, wagt bayrama söz nimetmendirne. Apalap mı? Apalapdyr aşajan. Hiç düşünürýär şu. Ýa-sam apalap bolmalym diýip bolýar, onu apalap diýär. Şu sesin aýamaklaryny şonda da nimet ünne wady. Mulla Aganyň dutary. Gamly bolsaň, gamly göwüniň açylar. Ýanglananda Mulla Aganyň dutary. 40 çillede parlap güller açylar. Ýanglananda Mulla Aganyň dutary. Gölbekden şaglap gaýdar gözbaşy, kenaryny otyr goja kel bagşy.
Bir düýpsiz deryadır mukamlar başı, ýangdananna mulla ganyň dutary. Diňden doýmaz meşhur meyli salany, aýrylyk mukamy, ahynalany. Bagryna basarsyň humar alany, ýangdananna mulla ganyň dutary. Mukamlar halkymyň namysy ary, mukamlar halkymyň anty ıgrary. Yadyna salarsyň baba gammary, ýangdananna mulla ganyň dutary. Wasfedip ülkämiň bagtyny balyn, şägirdleri dowam edýär şa ýolun. Okarsyň türkmeniň terjime halyn, ýangdananna mulla ganyň dutary. Hiç wagt mikrofonun önüne ýalyn sözlemelärdi. Ýalyn sözlemelärni ýani ne köplençine halipalamaly käwat keşip döredenne radioyuna da çykyş edenne çyny bilen çykyş edýärler o wagtlaryny ýanym ýan halipalamy bar gelli beýaşiýew juma ýanrady bayram gelli Muradov dagy ýüreji bilen ýüregini orta goýup dinleýjiler ýetirýärdi. Bir de şo wagtlar bir teknik tarapyny alan bolýardy. Hasylamaly bolsa bir eden ola ýatsa, olar bir ýyly aýran, bir ýere gidip gelip ondan soň mikrofony öňünde oturýardylar. Bir dügünýän ýeri batda, çöregiýe otur dügünýän ýeri. Biz häzir şeýden bolýarsa, hidaýatsy bayrama çörek alyp döwüp şonu ýörüýti taýyna goýup, bokurdan şonu dügünýädi. Şonu hakyky çykýardy, ol dinleýjädi hakyky bolýardy. Çaý içýärmi? Çaý içmeli. Soğuk çaý bilen kızgın çaýyň tapawdy bar. Çaýna uýuňdydy. Gör, soğuk çaý sesediýär. Kızgın çay seseden ok. Ondan şoňun kızgın çay getirin goýuň diýär. Ýanky diýişler şu mukaddes enzam hemme zadyň bilip otur. Çörek iýmeýäniň bilýär, su içmeýäniň bilýär. Kızgın çaýyň ýene soğuk çay içip oturuňy bilýär. Hemme bilýär diýip şol ögüt ünnegleri şu wada sen biziň aňymyzda ýanlanyp dur. Batman agan ýüregini birden howul düşdi. Birdenem başyny ýastykdan göterip yatan ýerinden gyýgardy. Kim var töwerekde? Size diýen kim var? Edil barny yer hopon ýaldyr bulan. Bir gelmez. Eşitmän ron näzim bize bilýän. Şowat ýeşigi pestejik gapy ýuwaşlyk bilen açyldy. Bir adam ardynjyrap içerek girdi. Batman aga oň ýüzüni saýgyryp bilmesede, oň owa adam sygyny aňşyrdy. Batman ağa. Selamun aleyküm. Wa aleyküm esselam. Kim sen? Näme tanamadyňmy? Näme tanýan bolsam henege diýen röýdýänmi? Ha, bäşimmi sen? Jew tarap ýatan nadara diýerler. Aňa tanaýan ekeniňe. Hudaýa şükür. Tanadym. Näme halis ankasaşyp dillen ağzan galyp ýatan röýdýänmi? Gygyrma ýaryan. Hani geç otur. Halipalar bilen bir mikrofonyň başyna oturup keşip döretmek sen waty elbet dere bassar ya. Bir gedegine bayrama bilen keşip döretmek meýser boldy maňa. Ağa bilen iniň arasynda bir çaknyşyk bolýardy. Şo ýerde waka şeýle. Näme dama näme ağaty insine öwüp berýärdi. Onuň bu da biraz kaka başragy bolan, kaka başyny keşipini oýnaýan. Onuň şonu bayrama diýen sen men diýenmi düşündiňmi? Düşündiňmi çeýle gaýtýan ýeri bar da. Menem hakykatdan bayrama diýýän bayrama diýen ýa ol ağaň diýmeýän ýa Allah. Bir onu menem düşünmedim. Men sen diýen geçjek gelýän söz bar da. Menem men dinimde durdum on. Aşacan. Näme durdum diýip taýyp bar. Näme boldy? Halipa dedim. Birili sen edil şu wagt keşipde ağam ýaly görmeýän, bayrama ýaly görýän, halipa ýaly görýän, men şu sen diýen geçjek gelýän bir saňa diýilýän ýaly, size diýilýän ýaly bolýar şoň üçin şu diýmeýän edim on. Sen
Men inim, menem sen ağam dedi. Şeyde onu köşeştirdi. Ondan ikinci gedek şu keşfi kim bile döre diye son kıyın mola dedim. Yok, madama men bilen ağını yal olup şonu gödöňe getirdiydi. Madama men bilen ağını yal yöne elbette durmuşda ikimiz senemen edemiz yok. Bir çakmışık bolanok yöne şu çakmışık bolya dip pikret diýdi. O tarap baran bady. Birili bayrama diňe bir alp barjylyk ukuyuny bir de öwrede noktamda bir artist tarapyny öwrede diýdi bir de. Näde keşfe girmeli. Näde şu keşfini soňuna çyn alyp gitmeli. Birden bir duýdaňyz bir bolaýany şonu näde başaryp çykman hemmeler öwrede diýdi. Şu wagtlar radio ýaýlymda her gün öýt alyp barmaly gepreşiklerimiz bardy. Ýöne şol gepleşiklerden başga da bir çar tarapdan aýdym saatly gepleşigimiz bardy. 3 sagatlap. Şonu göni ýaýlymda alyp barýardyk. Onun her gedegim inni bir halipalarımız her kim öz yerine de her kim öz yerine öz alyp barmaly gepleşikleri var. Menem şu çar tarapdan käwat aýdym saatly gepleşigi alyp barmagy o başga ýerde bolýardy, başga studiýada bolýardy, şoňa gidýärdim. Hükman bir alжyrayan ya bir howsala düşen yerlerim bar bolsa eýem aglak gelýärdilerdi. Aynan aňyrtyny dowurlar ya geldi we şeýç ya Bayram Erlimiraç eýem nädiýe Nurjahan nädiýe alжyraýamyka ýene hile alyp barýar diýip hükman ýanymda dowurlar şolar. Men şerde kakymyň halipaty Hallı Bagşy barada bir kagyt söz aýtmakçy. Hallı Bagşy müçedi keçirek dogumly adamdy. Men onu görenimde 80 ýaşyna diýerdiler. Ýöne onuň guzuruk kuwatyny görenimde oňa şeýle köp ýaş bermerdiň. Süňňi ýeňil ýaşully. Ol meniň kakam bilen aýdym hakda, saat hakda, durmuş hakda syny bilen jedelleşerdi. Ol özüniň küýüniň dogurlygyny subut ederdi. Kakam soňa waka onuň şatytyna çydaman iki elini galdyryp "Bolýa halipat enki dogry" diýerdi. O bolsa "Hany dogry diýmänem gör" diýerdi de elini dutaryn alyp öz hünärini görkezip başlardy. Kakyjan başym dikke Hadinadan alanyň ýarynda bolar diýerdi. Kakam bolsa "Bolýa halipa sen Hadinam tükönmezdir. Götürüp bilen alaryn" diýerdi. Gelli we şif alyp barjymyl halipamyl näýle adamka şunu bir görüp bolsa bir filap bolsa ýanyna durup bolsa ýani Bayram Gellimiradow bayrama näýle adamka näýle sypatdak adamka diýip gödüňe getirýär-de käwat. Men ilmidama gödüňe getirýärdim. Gelli halipany gelli we şif bir kiçiräjikden bir ýyly tokkurajykdan kadýärdim-de. Ondan bayrama da bir syratly daýaw bir ýyly bir adam diýip durup pikir edýärdim-de. Halipalarla bile işleşmek meselesi bolun tersine olaydı. Bayram ara inceden bir hili bir sapaya adam ekenne. Gelli agada on tersine daýaw adam ekenne. Bir tersine bolýan wagtlarym bol. Radioda yeniden tanamayanlar Aşyr Gurbanow diýen bir daýaw adam gödüňe getirýär. Onuň käbir ulak yerlere iş taparlyň diýen şonu şu Aşyr Gurbanow senmi diýerdi. Menim howam men şu gurlayan diýen Disin daýaw birim käp diýet bir daýaw eginlik ýok ony ýaly. Hesim şonu ýerleşdirýär diýen, şonu ýerleşdirýär diýerler. Bir şonu ýaly bolýar da käwat.
Näme pikir edýänlerden başga sarak bolup çykaýar da. Her gün işe gelemizde şu näme gepleşik alıp barýan diýip soraýardy. Ine Bayram Erlimurat, ine şu konsert bar, ine şu goşgyny okumaly, şu jurnal, şu radio gazetde, ine şu böwrejegi okumaly diýdim. Hani gel ýanyma, hani oku diýdi. Ýanyna bir ýedek geçýärdim, şu goşgyny okap berýärdim. Başyny şu Bayram Erlimurat şu görkezip, soňundan ýaýlyma çykýardım. Şu gününe men öz halipalarımı, öz kardeşlerimi ýatlap, şolardan öwrenen zatlarım, şolardan alan maslahatlarım şu gün ine meniňem öz şägirtlerime, taliplere öwrediýän zatlarım bolup durýardy. Nusholuk mektep, şu dehinlerden bir de galan mektep. Hey ýatdan çykarmy. Owamyň keşfi, sergin buloklardan gözlerim doymaz. Hem onun degresi mündürlü kuşlu, kayalı dağlardan gözlerim doymaz. Sergiler yoluna saya salanna, uğunyan puğduğu kuşlar konanna, almalar yetişip iti dolanna, miveli bağlardan gözlerim doymaz. Cereller keyerlip kaçar çöllere, yaşılbaştan olur sümer köllere, yol yaktı, yakındır bizim illere, bu gödül çağlardan gözlerim doymaz. Bu gödül ülkede men ömür sürgen, azap zahmet çekyen, eşretin görgen, ovamda bağların güllerin tiyiryen, yaşıl yapraklardan gözlerim doymaz. Gödüller at oynan, atırlı düdler, mülayim bakışlar, mehirli yüzler, närli tüdülerine ol humay gözler, lale yanaklardan gözlerim doymaz. Bayram ağa bilen işesemizde diňe bir mikrofonuň öňüne gepleşik alyp barmak bilen ýa keşip döretmegem däle. Oň bilen bir mesal gurruna mediýasaka oturup gepleşiň öňüne ýa bir şeýle bir wagt bolan ýarym saat bir saat sonra bayram ağamyda ama şu başynyň isrini gurrun bererdi. Okuýşyny gurrun bererdi. Okuda bolan wakalar gurrun bererdi. Soňondan okuw torkelip işde bolan wakalary öýleriniň halipalary wada gurrun bererdi. Bir edek ýadymyň şeýle bayram ağa birili nime gurrun berdi. Okuyan eken bu 1948-nji ýyl. Şu gije diýe birili biriň ýarlaryndan näme diýe 12-den soň diýe bilemek diýe birili boldum turdum da bir dem etmeýän ýaly boldum diýdi. Onuň diýe ýa umumy ýaşaýyşyny ýaşaýdyk diýdi oglanlar bilen. Şondan çykdymda diýe daşarda diýe suw krandy bat diýdi. Şondan açdymda diýe bir ýüdüm ýuwup diýe bir kowurt içip ýüdüm ýuwup bir süpürdüm de el ýalama süpür. Beýlerek ýöredim morenýe. Bu bolanlar onun meşmutdan soň diýe yerrany diýdi. Näçe oglanlar şonda helak boldy diýe men diýe bilokan oglanam diýdi. Şondan bir gudrat bilen bayram ağa diýri galypdy. Biz üçin mara şu halipalaryň gurruny diňlemek bar. Edil teşne adam suwdan ganýara. Şonu ýaly bolýan eken. Ýa suw saýan akawat, suwum ýoga, birden suw tapylýar. Ana şu suw hidledip lezzet bir içýärdiň. Ana şu wagtlar ben bayram ağa yankı gurrunlaryny diňlemek, Juma ýamlaryň gurrunlaryny diňlemek, hemme halipalaryň gurrunlaryny diňlemek biz üçin şu wagt teşne kalymy gandyrýatdy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, medeniýet we sungat işgärlerine uly sarpy goýan hormatly prezidentimiz Bayram Erlimurat Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ad takdy. Halipa şägirdi gözlemeýär. Şägirt halipany gözleýär. Demek bayram ağa ýaly halipamyz bolsa,
Cumaya Nadfiyal halifamız var orta. Gelli Beşif, Oğulcahan Memikova, Penjuvar Aliyatov, Klara Karazayeva yani şu halifanın bolunması demek, şu bizim şu vakitler özümüzde yetmeyen zatlarımız sorurdu artık eken. Ana şonun biz sorur umtıryan eken, sorun yanına bolyan eken. Tabi abi haçanla şagirdin özümünü bir yetme zatlar var orada, halifada da var orada demek, şagir şu tarafa umtıryadı. Bayram ağın şagirtlerde demek şagirtler şu halifan yolunu devam ediyen orada demek halifan yaşayanları. Son eden işi devam ediyenleri demek onu bayram ağa oğudun dünyada manli yaşaptır. Demek bir yarışlıkta yatlayan mırdık son eden işini, son şagirtlerini ağlayan mırdık, son öğüt dünyalarını günne günaşa bize kulağımızı yanlantırmızı demek son işi, son bize kaldıran öğüt dünyaları yaşaptır halkın arasında. Bayram Yılmıratçın şu maňa eden maslahatları, gepleşikleri alıp barmakda görköden zatları maňa şunu çenli ine talipler bilen işleşmege, şagirtlerim bilen işleşmege de köp kömek ediyor. Şu ülkenin radyo yayılımlarda, tele yayılımlarda şu halifelerin durmuş döröcülük yolu öğrenilip tayarlanan gepleşikler için, mümkinçilik açan için hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Türkmen radyosunun ägertleri, halifalary Bayram Yılmıratov. Başga dene halifalarymyz ýatlaýatyna şu halifalary ýatlamaklyga, şu halifalaryň eden işini halkymyza ýetirmäge mümkinçilik töredýän gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, elmydama belent başı aman bolsun.